Goşguçy TikToker Kerim Halliyew öz TikTok hasabyny dönüklere diýip goş gokady. Öwer öten zamany döwrüni seýmezdiň. Goşgusunda watandan, baýdakdan söz eden Halliyew gün-günden güýçden gaçyp barýan terrorist hökümetiň awraýyny goramak üçin ýurtdaşyndaky halka garşy çykyş edenligi videonyň aşagyna kommentariýadan belli bolýar. Ýurtdaşyndaky illeşlerimizden biri bu akyldaşy goşgu barada sorag berdi. Ýat deriň duduny iýdik dönük boldukmy? Soralan soragy Halliyew eger özüňe çeken bolsaň belki dönük süňdürmanysynda jogap ýazdy. Umuman Halliyew'e göre öz pikirini aýdan ýa-da soran adam dönük bolýar. Ýazyşyň soňunda ýurtdaşynda halal gazanç edýänlere umuman değişil däl diýip aslında bu goşky ýurtdaşyndaky türkmenlere değişlidigini Halliyew özü belläp geçýär. Mundan başga-da döwlet we hukuk literaturynda halal gazanç diýilen söz ýok. Bu söz kommunizm döwründe ulanylan we soňky terroristleriň döwründe ulanylýan töhmet sloganlary bolup durýar. Gurucu meclise kabul edilen kanuny görä Kerim Halliyew hakikatyň üstüni bastyrmak üçin, ýagny dogruýuny aýdan halka garşy çykyp terrorist rejimiň arkasyny tutandygy üçin jenaýata çekilmeli bolýar. Şu kanuny bozýanlaryň jezasy nähir ziyan veren olsa şonu iýizne demetmek ýa-da özünde olmak beren ziyannyň. Halliyew jezasy millionlarça Amerikan dollary möçberinde boljakdygy eden jenaýaty muňa şaýatlyk edýär.